Täze ýylyň öň sirasynda Gellikäriyewň we Ýulia Serebreniň söýgüsine bagyşlanýar. 25 ýyl mundan ozal biz özümiziň iň bagtly günümizi belläpdik. Ol wakanyň öz boluşlugy jemgyýetde dürli we garşylykly pikirler döretdi. Biziň tutan toýumuz diňe ýurduň içinde däl, Türkmenistanyň daşyna da adamlaryň ünsüni özüne çekipdi. Hadi bismillah. Bismillah. Rahmanirrahim. Я тебя обручаю на веки веков. Ты мой. Вот. Все. Я тебя обручаю на веки веков. Ты моя. Elbette, dostlarımız a kürekten begenen bolsa, dilinden ağı pürkün adamlar hem bolupdi. Gen görmeli zat. Görüpçülüğün derdinden köşür bilmeyen yörün mahluklar häzirem 25 ýyldan soňam bar. Biz bolsa öz bagtymyza begenip bayram günlerimizi belleýärdik. Сегодня такой большой день в нашем государстве. Но самое, мне кажется, еще главнее, это то, что создан ваш брачный союз, семейный союз. Türkmen aýtmyşlaýyn, çopanymyň taýagy gelinimin aýagy diýleni, geliniň aýagy tüweleme düşümli boldy. Eýan 1994-nji ýylda Russiýanyň Dubna şäherine dünýäniň ahalteki atşynaslary halkara asosiasiýasyny döretdiler we biziň ahalyurt firmamyz şoň birinji ilkinji agzalarynyň biri bolupdy. Gellikäriyewň foza şol asosiasiýanyň ilkinji prezidenti bolup saýlandy. 1994-nji ýylda biziň athanamyzyň arkadaş adly bedewimiz prezidentiň adyna bellenen bayragy alyp 6-njy model Jiguli maşyna münasip boldy. 1997-nji ýylyň 11-nji oktýabryna bolsa, men Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň başlyklygyna bellendim. Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň baş direktory Anugly Nurgeldiýew wezipesinden boşadyp, onuň ýerine Gellikäriyewňi belledi. 1999-njy ýylda biziň Yanardağ atly atymyz Moskwada geçirilen tergide çempion diýip elan edildi. Ýa-da 2000-nji ýylda Yanardağyň keşfi Türkmenistanyň döwlet gerwanyna ýerleşdirildi. 1995-nji ýylda biziň oglumyz Dawud, 2001-nji ýylda bolsa gyzymyz Safiye dünýäyi. Biz öz maşgalamyzyň bagtly durmuşyny gumradyk. Başymyza bela howpun geljeginden habarymyz ýokdy. Men öz kiçik mähirli maşgala ojagymyzyň eýesi we goraçysy Ýuliany, ýagny aýalymy ilki başdan Laliçkan diýip atlandyran denanymy ak ýürekden söýýärdi. Emma muňa garamazdan Ýulianyň häsiýetini gaýdusuz görüşiji we gahramançylyk duýgularyň bardygyny da bilýärdi. Haçan hilewer diktator meni gapana düşürende, men Ýulianyň we onuň ejesiniň we aýal doganlar Lenanyň we Diananyň pek söýgi, ynam hem wefadarlygyna dol göz ýetirdim. Olar bilelikde diktator Haramaşy Niýazymyň türmelerde döreden tütömdir zulüm sistemasynyň garşysyna 6 ýyllap görüşdiler. 2007-nji ýylyň oktýabryna men azatlyga çykdym. Haramaşy Niýazymyň ornuna gelen Haramdağ Berdimuhammedow edil öňkü diktatoryň mysalyna ýurdu dolanýarýanyny göz ýetirdi. Haçanna ikinji gezek biziň atlarymyzy elimizden alanlaryna mundan muýana biziň Türkmenistanyň hiç bir gowlugyň bolmajakdygyna dol göz ýetirdi. 2015-nji ýylda biz Türkmenistany terk etdik. Häzir biz Ýewropada ýaşaýarys. we şol bir wagtyň özünde de halkymyň maddi medeni baýlyklary,
ýok edýän hemde türkmen halkyny guldurmuşyna sezawar edýän haramdag diktatoryň garşysyna öz görüşimizi dowam edýäris. Ey Ilahi Emine Adan yolu, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan yolu,